2024-nji ýylyň Pähim paýhas ummany magtymly Praga ýyly diýilip atlandyrylmagy milli önüm önerjilerimizi belen sepgitleri elmäge ruhlandyrdy. Paýtagtymyzdaky altyn nagşyň tekençileriniň milliligini dograwap häzirki zamanyň ýörelgileri bilen utgaşdyryp taýýarlaýan köýnekleri owudunlygy täze öz başyny nusgasy bilen tapawutlanýar. Bu ýagdaý dörejlikli gözlegiň netijesidir. Inçeden sünnälenip el bilen edilýän işler sözüň dolu manysyna altyn nagyşdyr. El bilen edilýän işler dünýäde başga taplanylýar. Şundan çen tutsaň altyn nagyşda taýýarlanýan köýnekler bogrda dünýäniň ýokary hilli ölüň nusgalary bilen bäsleşmäge ukyplydyr. Bu ýagdaýyň altyn nagyşda taýýarlanýan önümleri mahsuslygy bellerliklidir. Owudunlygyň tebig gözelligiň millilik bilen sazyşygyny emele gelýän nagyşlar biçüler ahyrky netijede önümiň aňyrbaş döwrewap derejede bolmagy şertlendirýär. Şeýle önümleri isleň ören köp bolmagy tekençiliň işiniň ýokary derejesini tasdiklaýar. Islenik işe siňdirilen ahlas özbaşly gözellik bolup, zinanlarymyzyň gaýtalanmajak bezegini urlýar. Munyň altyn nagyş bilen bagly nusgalykdyr. Tekençiliň halkara derejesine geçirilýän sergilere, gözüni geçirişlere gatnaşmak baradaky başlanýşlarynyň ýakyny geljekde hasyl boljakdygyny anamly aýdyp bolar. Türkmen keşteçilik sunugatynyň UNESCO-nyň adamzadyň maddi edilmeden mirasynyň sanyny girdilmegi bu gurdaky işlerde uly öňüdüşlik gazanmaga ýardam eder. Hormatly prezidentimiziň belleşýäli, mähriban halkymyzyň ruhy we medeni gymmatlyklaryny mundan belegem ösdürmek boýunça işleň ýurdumyzyň döwlet siýasatynyň iler tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Şu nukda nazardan altyn nagyşyň işgärleriniň baş maksady özbaşly türkmen keşteçiliginiň geçmiş bilen häzirki zamanyň ara baglanşygyny şöhlelendirýän milli nusgasyny dünýä ýaýmakdan ibaratdyr.